Onuň arazamyza bagyşlap, biziň Maral marketimizde aksiýa yglan etdik. Şu suwy men size zyňýan, şony howa ýüzünde tutup bilseňiz, alan zatlaryň bary bizden. Araza mynasybetli. Oýnaýlymy aksiýamyzy? Bolýar, synanyşyp göreliň. Bolanda, taýynmy sen? Hawa, taýyn. Bir, iki, üç, zyňdy ony. Waý, ýykdym. Boldy. Bar alan zatlaryňyz bizden. Ne bilen çeýeňiz. Nesip etsin. Sag boluň, söwdaňyz bolsun. Hawa, sag boluň, şeýdi. Agam siziň hasabyňyz diýişim ýaly 500 manat. Ýaňky aksiýadan, gyzyň oýnan aksiýasyndan bizem peýdalanýas. Hawa, peýdalanyp bilýär. Onda şol oýun bizem oýnaýly. Hökman oýnar. Boldy, onda men sizi zyňýan, sizem howa ýüzünde gapmaly. Boldy. Başlatykmy? Hawa. 1, 2, 3. Diýişim ýaly, agam siziň hasabyňyz 500 manat. Hawa, o näme etdiň boldy? Agam men sizi zyňýan, onda sizem gapmaly. Ýaňky gyzyň näme üçin onda eline berýäň gyzyňky? Beýle zyňýaň. Agam aksiýada her dürli zat bolup bilýär, agam. Alyp gaýt birje şony. Ýaňky gyzyňky ýalak edil elimi uzatyp ber. Oýny şon ýalak oýna. Alyp gaýt, oýnamasaňam. Uraýynmy? Ýok. Bol, oýnaýas täzeden. Öli. Bizem hasap tölämzok. Gör tohum.